Salam gaderly watandaşlar, salam ähran illeşler, salam halmrada, hoş geldiňiz. Waleykümselam ol çağrını hormatly yurttaşlar hemmäňize salam. Awalym çağranyňyz üçin öyle çağrını bu näme mesele var ya soraglar var. Aýdar. Halmrada sizle başagy bolsaňyz bugün sizi çağıryp aldym. Bir gepleşik geçirelim. Sebäbi meni bir bimada edýän bir habarlar var. Ondan belki olar ýaly bir howsala düşmek geregem däldir. Belki olam Putin bilen Lukashenko nowatdaky bir oýunlaryň biridir. Ultimatum atmak, ya olmasa hemlatmak, daş teorini bütün dünya, Ukraina, NATO birleşigini, Ýewropa birleşigini, Ýewropa döwletleri özüniň güýjüni belki kawyçkaň içindäki güýjüni görkezmekdir belki. Ýöne meni bir howatyrlandyran bir zat, ýadyňda düşýän bolsa fevral aýynyň 24-inden öň bir gün öň geçen 2020-nji ýylda Putin ähli Soветlaryny hemmeleri çağırıp bir çykyş edipdi-de ene ilk historiýadan başlady. Ukraina diýilýän döwletem ýok, halkam ýok, milletem ýok. Ony Lenin döredip berdi diýdi. Ondan soň yerem ýok, territoriýam ýok. Lenin berdi o bir bölek yerimizi, şolary arenda hökmüne berdi diýdi Lenin niýe. Inni ertesi bir günem Ukraina'nın üstüne çözdü. Doğru değil mi? Hakyky. Inni bir zatlary oýlap tapýady. Ýani halkyny ynandyrmak üçin öňe çykýady aýdýa. Ondan jahil halkam prezident adam gowy bilýändir diýär. Prezident adam näme diýýän bolsa dogrudur diýe bilen inanmaly diýär. Özüni inandyrýar şoňa. Şo diýen zatlaryny özüni inandyrýar. Emma prezident bolsady ýa şoň töweregindäki FSB işgärleri gepin ýetgäsi öz bähwitleri üçin diýär nämesi. Halk üçin zat ýok. Halk näme ýitirdi berdi? Halk ýa-ni döwlet näme gazandy? Halk näme gazandy? Halk näme gazandy? Hiç zat gazanmady halk. Halk diňe öz janyny gurban etdi. Watan üçin näl? Ýene bir separ aýdyn. Watan üçin öz janyny gurban edýär zat diýip gurun edýärler. Watan üçin näl? Orasy üstüne hiç kim çolup ýa bir talap talaňçylyk edip üstüne çolup duran o hiç kim. Hiç bir döwlet Russiýanyň üstüne çolan o. Näme üçin ol watan üçin biz ýani görüşjek, janymyzy berjek diýe, janymyzy gurban etjek diýe. Sen watanyň üstüne hiç zat çolan o hiç kim. Sen bir adam üçin gidýän jan bermäne. Bir adam üçin, bir adamyň ambisiýasy üçin. Dogry dämi? Şo bir adamyň ambisiýasy üçin gidýän jan berýän. Ýani Olan Putin. Adaletli zat ýok, adalet ýok. Russiýanyň içinde adalet ýok. Şo bir adam ýani eýtmeli, at gazanmaly, awtoritetini gazanmaly, berkitmeli, ýani özüniň kultuny, lichnosti diýär, şahsiýet kultu. Şahsiýet kultuny şo berkitmeli, ornaşdyrmaly, has çuňrak çagşama diýerler edip ananyň oňşynyň bir topar erteki düzmeli bolýar. Halkyň öňüne çykyp aýtmaly bolýar. Onuň bir geň galdyrýan zatlarym şu milletleriň, ýani milletiň Russiýanyň içinde ýaşaýan köp milletler. Şolaryň aglaby 80-90% şoňa inanýar. Şoňa inanyryp bilirler. Şoň aýdýan erteksini agızlaryny açyp inanýarlar, diňläp oturýarlar. Inanmaýanlarym gaçyp gitdi ýurdu taşlap. Bize bular ýaly ýurt gerek däl. Bize bular ýaly prezident gerek däl. Bize bular ýaly terror hökümet gerek däl. Ýöne ýani gaýdyp gelsek
şol geçen 2022-nji ýylda eden, ýa-ni 22 fevralda bolmaly. Eden gurruňy tarih barada öz döreden tarihi bar. Ýa-ni öz döreden tarihyny aýdyp berdi. Şondan soň 2 günden soň Ukraina üstüne çözdü. Inni dünkü ýygnanşykda Lukashenko geldi. Lukashenko näme ýürüte geldi, ýürüte çağırlan, görünüp dur. Inni Lukashenko'nun diýýän ine Wagner'i aldy da öz nemesini, territoriýasyny yer berdi, lager berdi. Ýa-ni düşerge türkmençe aýdanda. Inni diýä Putin'e gelip burun berýär. Bu Wagner diýär, "Dızap dur" diýär, Polşa gitjek diýip diýär. Polşanyň üstüne çöljek diýip, "Dızap dur, meni saklap bilemok" diýär. Bu güljekmi, aglajakmy? Galmada. Bu diýär Wagner diýär, "Dızap dur, goşuny bilen ne Polşa girjek" diýip diýär. Eni meni saklap bilemok diýär. "Walodja özüň gaýrat et" diýär. Kömek et diýär. Eni o goltugyna da karta bile girýär, gelýär. Goltugyna da karta bar. Polşanyň granisasynyň kartasy bar. Bu taýda haýsy ýerde, haýsy brigada ýerleşýär, haýsy diwiziýa ýerleşýär. Tankowy diwiziýamy ýa-ni nememi ol çyzyp neme dip görkezip düşünürýär-de ene. Bu taýda o da ýerleşýär, bu taýda bu ýerleşýär diýip. Eni şol nirakdan üstüne çözmeli diýip hemletýär-de. Eni men diýjek bolýan adym, ýoksam kartany näme üçin getirýär Lukashenko? Karta näme gerek? Eni bul ýürüte gurnulan bir ýene bir oýun. Ýene bir gurnulan oýun. Bir zat etmeden öňürti, bir zat ýanky oýlanyp, toslanyp tapylan bir ýanky planjaga diýin, plan. Onam bütün sentralny telewiziýanyň üstüne berýärler ony. Näme üçin? Ştaşda görä terror edip neme saklamak üçin, ýa-ni barmagynyň daşyna şeýdip pırlamak üçin bütün Ýewropa döwletleri, o goňşy döwletleri, Aziýa döwletleri, tapawut ýok, Orta Aziýa döwletleri, bütün dünýäni paýdaly. Şolary birazjyk neme etmek üçin. Inni bulan aýdýan erteksi, inni aýdýan erteksi näme? Putiniň. Ene Polşa diýe ýatlatmaly. Polşanyň territoriýasyny niýe? Günorta territoriýasyny niýe Stalin berdi diýe. Sowet berdi diýe. Sowet berdi diýe. Şu territoriýany. Kimiň territoriýasyny ýatlatmaly Polşa? Ýadynyň çykaran bolmagy temelli. Inni dünkü fevral aýyna, ýa-ni 2022-nji ýyl fevral aýynyň aýdan zatlaryna Ukraina diýen döwletem ýokdy, ýerem ýokdy, milletem ýokdy diýär. Onu Lenin berdi diýär. Lenin biziň yerimizden alyp kardyna arenda berdi diýär olara diýär. Wagtlaýça ulanmak üçin berdi diýen ýaly, kärendeçe potrat ýer berýän wagtlaýça şoňal biz Ukraina diýip diýär, döwlet gurup berdi diýär, yer berdi diýär, arenda diýär. Bir topraklarymyz alýas idine diýär. Enne bolsa Polşanyň orta goýýarda. Orta çykarýar Polşanyň. Polşanyň ýerem diýär, şo günorta taraplar diýär, Staliniň beren ýerleri diýär. O ýerde Polşanyň öz ýeri ýok diýär. Ýatlatmaly boljak diýär. Kimiň ýerdigini. Inni şu zatlar meni bir tezli biýmez aýdan soň siz bilen şu barada gurrun edelliýänne Putiniň ýa-ni toslamalary ýa düşüne girýär şol adamyň bir zatlar. Ýa-da Ukrainada 1,5 ýyl bäri töweşip ýör. Inni ýeňibe bilmedi, alyba bilmedi. Ýöne allym edip özleriçe bir ýygna etdiler, üýüşmeleň etdiler, seremoniýa etdiler. Ýa-ni aneksiýa eden ýa-ni ýerleri bar. Zaporojje biziňki diýdi, Herson oblasty biziňki diýdi. Onuň neme Donetsk, Lugansk ene bular hemmesi 4 oblastynyň hemmesi biziňki diýdi-de özleriçe ýa-ni konstitusiýasyna neme ütgeşmeler girdiler-de. Territoriýasynyň giňen üçin. O taýda da günne naşa bombalap durlar. Ýa-ni 4 oblastyň 4-üsinde de.
On allıga ma däl ol Ukrainaň bermejegi görnüp dura. Sen reyestrine näçe ýatlan ýazy ber, konstitusiýaň näçe ütgedi ber. Ukrainlar şol 4 oblasty ýanky bermedligi üstesine de neme de bar? Krimim ma. Ýygyna aljagy görnüp dur da şoň üçin hem günne naşa uruş gidip dur. Inni bolýan atlar inni meniň size berjek soragym şol bir döwlete çolmanka üstüne çolmanka şonuň ilki planyny aýdyp berýärde, historiýasyny, onuň ol düzen erteksini, kawyçkaň içine ertek diýip aýda enne. Toslamasyny aýdyp berýär, ondan soň ertesi güne meni çolmak bilen. Indi şu wagt meniň bilýän atlarym Polşa, Belarusiýa bilen öz granitsasyny berkidýär. Häzir inženerni ýanky batalionlary gurup ýürüte bir 20-22 minutyň içinde giden 8-9 kilometrlik beýleligi näçe kilometrlik ýanky 2 kilometr beýleligi, uzunlygy 90 metr giňligi, çuňlugy şol ýaly territoriýany 22 minutiň içinde bir minalap bilýän aparat goýupdyrlar. Gaty tizlik bilen işleýän bolýar-da. 22 minutiň içinde 2 kilometrlik ýer bomb ýanky mina bilen gömüp bilýän bolsalar. Şol ýaly aparatlary goýup ýanky taýýarlyk görüp ýörler. Polşa öz granitsasyny Ukraina bilen, neme bilen, Belarusiýa bilen. Sebäbi Wagner barsa Polşa şol Belarusiýaň üstüne barmalla. Inni meniň pikirim, siz näme pikir edýäňiz? İlki erteksini aýdyp boldy, ertesi günem çolýa обычно şey diýär. Putin, indi siziň pikiriňizçe Polşa çolup bilermi ýa onuň halkyny köpürek görüp ýanky onuň armiýasyny ýanky harby sastawyny köpürek görüp ýa Litwa çözmek mümkin. Täbi Litvanyň bary ýok 1 million halky bar, ýöne olaň baram eskerderler. Onuň goşunam bilemok Polşaňça bamy ýokmu, ýöne biz haýsy çözsagam territoriýalary bizinkiden 18 islenigine alyp bilýär. 2 günne, 3 günne alyp bilýär diýip şol ýaly özüne inanma Putiniň. Siz näme pikir edýäňiz? Çözermi? Milt edip bilermi, etmezmi? Öyle sarını barınızı aýtjak adam tüwelemesedenni harby taýdanım strateg bolup barýany diýýoşda şu harby meselelerin içine girip gaty dogry berýän ýemelerini fiiliňizem pikiriňizem men köpüsi bilen ulalaşýan şu taýda o kandidatlaryňyzam dogry edýän prognozyňyzam dogry Putiniň özüni alyp barşyna berýän fiiliňizem dogry ol bir kellesi göçürli adamyň mental taýdan sagdynam däl diýip aýdýar. Ýa sag däl diýip aýdýar. Onuň öz töweregiňi tanıyan bilýärler aýdýar. Indi näme bar? Dogry bellediňiz. Şo geçen ýylyň fevralynyň öň ýanyny eden çykyşlary bardy. Hamana Lenin onu berenmesin kärenetine beripdir diýen näme diýe ullanmagy beripdir. Han bir ýeke dokument görkezsin. Şo Leniniň şo Ukraina Respublikasyna şo ýerleri kärenetine berelligi bar. Ya Ukrayna halk şu territoriýasyny ýanky işçi daýhany respublikasyna öwürmek üçin az gan dökdi. Onuň içinde de grazdan urşy bitdi. Aklar, gyzyllar diýip. Şol statusyny, jemhuriýet statusyny eýe bolmak üçin Ukrainalyň otaýda millionlap pany döküldi. Sonra Stalinin döwrüne edilen repressiýalar bar. Açlyk elnäkem iýjek iýmitini ýanky dänesine çeldi, taňryp alyp Orsiýada kitdiler. Ine şonu kırgınçılık boldy. Hem Ukrainada hem Kazakistan. Bizde Türkmenlerde ýeri zadym ýok, ozalym. Ýöne ine edilen genosit bar halkyň garşysynda. Biz şurada anyk Ukraina bardy görmesek şeýle. Indi näme üçin şol Ukrainanyň äskerini atdy? Ya bulan garaşdyrlygyny el bolýar. Garamaýa edip saklajak bolýar. Sebäp egerde Ukraina halky Orsiýanyň halkynyň gowy ýaşasa, Orsiýanyň halkyny bir günem saklajak gällä bu hökümeti ýa bu prezident häkimet başynda.
Ukraynalar şuun kunun ýagdaýynda da şu Orsun ilatynyň umumy ilatyýat Moskwa Leningrad da ya Kiýew bilen uly şäherler. Umumy iki döwletiň garakçetleri bilen alanda Ukraina halky pesirinden 2-3 esse gowy ýaşaýar. Orsiýanyň halkyny. Bilen jaýlarym ýer gadam bar, ýa-ni hajathanadam jaýyň içinde beýlekeler köçä çykyp bermeler, orsun koýalar, ýykypdylar. Bular gaty rahmetkeş, işeňir halk Ukrainalar. Men onu kitapdan okap bilmeler, men bular bilen içkin gatnaşyp ýani 30 ýyldan gowrak wagt bäri. Şoň üçin bilemsen aýdýan bu halky. Bular bizim şu Türkmenimiz var, ýurdun daşyna işler, ýurdun içinde özüne öýdükçük, maşina edinjek, çağalaryny gowy ýaşatjak. Bularym şeýdip işläp beren halk Ukraina, bütün dünýä pytradylar. Täp ýurdun içinde otaýda da korrupsiýa bar. Türkmenistanyň enaýdar olan korrupsiýa Orsiýadan kiri. Ýöne şu ýagdaýda da Ukraina halky çykylgan tapyp bildi. Öz gadanyny, öz maşgalatyny, öz janyny siňdirip bildi diýär Türkmen. Bizine şonetler. Bizde Türkmenli olamıyor. Gadanyny bedenine ýetene pasport düzeltmeli 1 ýyllyk işden hakyny alýarlar. Vize diýip ýenem şonçasyny alýar, ondan mody işläp beren kul we garnyt da bizim halky. Aňyrsana seresi. Inni Putin şu zatlaryň öňüni almak üçin Ukrainany pytratjak. Täp Ukrainada olar öňkü prezidentleriň döwrüne islan emesini edip ýördi. Emma ýaragny arlap elinden alyp bilen atam ýaragy. Eger şuň kun Ukrainada atam ýaragy bolan bolsa Putin milt ederdim olaň üstüne şol. Elbetde etmez. Ine arlap ine edýän zady şol bilen. Onun için Putin'in aýdýan bilen zatlaryň bir gowru haýbat diýip aýdýan, Rusça suhoj deme diýerler. Bular o pantaryadlary geçmeýe agyrsynda näme bar Putin? Endi Putin gel diýredi Belarusa. Ve 11-nji sanksiýa ýerdilden halkara sanksiýa. Şumaha men bardaýdy. Şu ýa-ni Ýewrosaýyzyň territoriýasyny ýekece de awtomobil ýok, awtowul. Ulu kiçi yük maşin beyler. Rus nomerli ýa-da Belarus nomerli. Tutan ýerine saklap onu eme ura diýerler. Bütünlüýe ýa-ni razborka kesip taşlaýan. Şu derejä ýetirdiler özlerini bilen. Şoň üçin ykdysady gatnaşyk ýok. Bir aýlawly ýollar bilen Gazagstanyň üstü bilen sowda satdyk etjek boldy. Özbegistanyň üstü bilen Türkmenistanyň üstü bilen ýarag beýleki işlerine bar. Bulara mana Amerikalılar ýyzarlap çykaryp atýar. Ertesi gün jogapkarçylyk bar bu döwletlerin. Inni olardan eýdili kömek ýok, olara üst saçyly edilýän ýa-ni jenaýatlaryny nira urunjagyny bilen, näde häkimede saklajagyny bilen. Soňky döwre Prigozhin çykdymyň it masarat etdi. Inni şu mahal emme diýerde bir Türkmeniň bir sözi bar. Ölen iti kim depenne bolanat ýa-da inni şol ölüm hasabyna inni onun bir ýol başy ýa prezident formasyla gotordy. Şumal sen ol aýdýan da ýa-ni ölçüsün ýa-ni sözlerinde 80-90 göterme gollaýar. Olar Putin gollaýan bolsa, uruşy gollaýan bolsa inni onu gollanaka biler men näde janyny harat etjegini bilmem. Ýoksam görýän, şu mobilizasiýa eglan edilenini 3 milliona goýly menniýen ne işeňir ýigitleri, gyýzlary, o ýigitleri esasan Orsiýada taşlap göçüp gitdiler. ýa gaçyp gitdiler. Olara Orsiýet gerekkel. Orsiýet belki gerekdir. Ýöne şu Orsiýadyň hökümetiniň prezidenti gerekkel. Halk ýadady, ýerdi şolar ondan 20 ýyllar öti häkimet başynda. Inni bular näde urunjagyny bilen, Lukashenko da hökmen gidämel Putin bilen bile. Şoň üçin bular bar oýnaýan oýuny şu jan howluny ahyrky netijede oýnaljak oýuny şu. O basar ol ýadyryny knopka basmak ýa o Polşanyň üstüne çözür, ol boş vurur. Şu bir jegede Polşanyň üstüne ýeke ok düşdün, soňra ondan görerler Orsiýet bilen Belarusa näme gali. Oň daşyny gurşap oturan 4 sany ýadaryny menniýen döwlet bar. Ýadro ýarag. Külünç asmany sowurulur. O elbetde gyrgynçylyk köp bar. Şuň kuwlar aýdyl iki tarapdan wepat bolan sany ýa ýok olan ýa öldürilenler sany. Belki 300 000 ýetýän ýa geçen ýyl ýarynda bir ýyl 5 aý 17 aýlap uruş gidip dur.
Emma ýadro ýara bollansa taktiski bolsun, atamlyk bolsun, beýlekisi bolsun, onu milyonlap hasap boljak da şular ýaly. Ýok, ömür, wepat bolarlar. Putin isleýän bolsa etsin şonu. Birce o katık görsün, Polşaň ýa Pribatikan garşysyny. Şu minudyň özünde Moskwasyň, Peter hemmejin ähli komandalar bar, punktlar kabul edilýär. Ýarym sagada etmän külün çykarar. Ýewropada bilýär, etmäm, etmeli. Ýöne onu garaşyp oty Putin birinji başlady. Ana ýara gaýraty bar bolsa ullansyn şol. Asmany ýere çekdi. We beýdip onu demede Putin'e diýerler da ýa-da Leningradyň o köçesinde olanın şpana gorkulyp, adam gorkulyp, o şular ýaly pulunu alýar, näme diýäm, nalog salýar, saglyk berýär, etdirýär. Indi şo bilen Ýewropany gorkujak boldy. Ýewropada gorkup ýa-da şoň haýwatyny. Bilip otursa Ýewropada gaýratyň bolsa etdi ýa-da onu haýwatada otyň, onu ýa-daýlap bir gezekler, iki gezekler, 10 gezek, 10 mäşgede bas kropkan gaýratyň var boldy. Ana göreli, senden näme galýar? O nesibet çeken, gider nesibeti çeken galar o ömedir ol atomly bomba ýarlandan soň kimiň näme boljagy belli de, ana ýapolar gördük o da 45-nji ýyl. Häzir çelle uzatı var olan nesilme nesil dowam edip gelýär. Ýöne men uruş Harma da azmanak gelýär. Şu içindäki bar elite diýýär. Men elite diýip oturmuşum, şu goşadyrnyň içinde. Şolar eýýäm öz emlägini hiç bolman birje 100den 10 bölüm halat etmek üçin özüni satmagy taýýar. Amerikada, Ýewrosaýyzda da istenlik döwür. Bize bir degmen hana Putin näme diýen bolsaň edin elimiz galdyrdyk otur. Ýeňi pagony gün saýynam köpelip dur. Prigozhin ol ýemedi. Näme o Lukashenko ýa aýtdyň, ay men Polşa gitjek diýip dydap durýar. Bak, sen bir barsana şu Polşaň bir serhedine bar, ol sen ol bir 5.000 10.000 san eşlerin edilýän 15 minutda mäjum edip çykarýar. O Ýewrosaýyzyň ýa NATO'ň ýaragy. Ol sana Ukraina ýaragy däl. Sen ente serhede barmakan külüň arslany sowurjak. Yaraly bar o taýy. Ukraina berýän ýaraglary köne ýaraglar 80-nji ýyllaň ýa-ni köne ýaraglary berýärler. Bu 22-nji 23-nji ýylyň täze ýaraglary bar, o knopkowly işleýän. Olar beren aklar. Sen ýa aýtdyň, şol minalyan maşin bar, Fransa minutda. Ol atandan şol Petrodiýa tokoyun içine adam eli bilen barıp koymalylar. Eýem şol kvadrat kilometre ýaýry şol Petrodan minalar. Eýem ýere düşdi, eýem işlep başlaýdy. Üstüne basan adam ýa maşin ýa tank gidäýmeli. Indi şular ýaly çawrymyan ýa täze dünýäde täze zaman ýaraglar bar. Ýöne onu Ukraina elbetde beren aklar. Näme üçin? Şol diýmesen ene NATO Ukraina şol real uzagatýan ýarag berýär ýa näme. Aýny şuma kasetli snaryadlar berip başlady. Ana orsun goşuny emelimi bilen ıskalatlarym asmana sowurulyp başlady. Ýa mally da ana. Beýlekilerden mersi näme galar Putin o görüp otyrdy. Indi uruş Orsiýadyň içine geçdi. Indi nädip özüni aklasyn bu Prigozhinyň muň ýüzüni çyrşan hapasyndan soň. Indi şol Lukashenko da bardy ýa kısa ortaga kartany gytyp. Ola urup boş katışka kelle diýen men onu sebäp onun şol kartofelni diktator diýerler. Men onu ol diktatorym däl sözümde olmansyn. Men onu kartoşka kelle diýen onun içinde boş hiç zat ýok. Ol diňe şol 32 ýyllar halkyny anlap oturan kolhoz başlygy. Onda akyl ýok. Onu mekirlik bar. Şu aýtýam şu mal ors halkyny oty Putin aýnäme ol şu problemany döreden Putin ýene de çödýänem Putin bolansyň ene şondan beýik adam ýok diýdi. Eger akyllar adam boljak bolsa beýlekiň döreden problemasyny çözüp halka aňyrlygyny döwleti ýa durmuş alyp gidýärdi. Öz döreden problemasyny başardygynyň ýa başarmadygyny çözüp oturan bizde bar atalog. Her gün işlerini halkımıza problem. Yani onkom şol Putin'in öldürü diýär problem. Soňra ýeňjek bolýar şo öldürüjüni. Kim o zatlar edip bolýar? Elbetde ýok. Ene akmak adamlar
bir kun aňryny görebilmeýän adamlar ene siyasata gelmegi ene şolar ýaly netijen berýär. Islendik döwletde. Hep bularda ne akıl var, ne huzur var, ne gayrat var, ne de öz halkyna bolan söýgü var. Ene ýok şuratda. Diňe öz şahsy baýlyga aýdyp durar Putinin köşklerini örkedi, Medvedev'in kıdıydı, beýle kıdıydı. Halky bolsa hajathanasy köçede ýylon kaýlar. Ene şo döwlet bollugy mı? Dünýäniň altydan bir territoriýasy öz eline bolan. Bolşan. Näme üçin siz şonu düzeltip bileňiz? Hemme baýlygym bar şo taýda Mendeleýewiň tabliçasynyň hemmesi bar ortaya. Ýene de gelip Ukraina göz gyzdyrýaly Türkmeniň öz gazyny elinden alyp o goňşy döwletini Özbegistanyň Gazprom Türkmeniň gazyny satyp puluna möz alypdy. O ikisany atalagy erre, o ene ikisany erre de agzyndan aktarypdy. Biziň halkymyza mana o taýda $300 üçin talabançylyk edip beturdy. Öljekmi sen, güljekmi sen? Näme üçin? Ene şol ýöne Putin ol häzirne Polşanyň garşysyna uruşa başlar, Pribaltika garşy uruşa başlar. Ýok, men o pikirden daşdy. Şu gaýraty bar bolsa Prigozhin şu serhede geçmege aňyrda dursun, garasyna bir baryp görsin. Oňa da garaşy oturan güýçler bar. Näme pikir bolup bilermi? Ene Ukrainada 1,5 ýyl bäri uruşup ýörde 3 günni aljak adam 1,5 ýyla çekdi. Ýöne aly bilen ok bolyn. Inni şol utulýanyny bir zat edip yumorlamalylar. Ýup ýaýyp bir zat edip ýanky Polşa ünsüni şol Ukrainadan aýyrjak bolýar meň pikirimçe. Ya maskaraçylykda 1,5 ýyla çekdi. Aly bilen ok gidijekke döwlet özünün bir 10 esse kiçi döwlet, özünün bir 10 esse mi ýa bilemok näçe esse kiçi armiýasy, harbysam, tehnikasam hiç adam ýok Ukraina. Başta da harby nemelerem ýokdy hiç bir ullakan bir. Ýöne inni men pikirimçe şol Ukrainada ýeňilýän üçin ünsüni çekjek bolýar, aýyrjak bolýar da. Belki halkynyň, öz halkynyň ünsüni şonan aýryp Polşa tarap neme diýär, gönükdirýär. Sebäbi näme üçin NATO ekenliğe biziň diýär düşmanymyz. Ukraina däl ekenliğini ýaly. Ýok. Ýa, öyle sen menden bu tor men sana aýdym. Indi men şu aýtjak bolýan adam ünsüni sowmak üçin edýärmi ka şol ýoluny ýanky bu tarapdan beýle ýürümellerini. Ol aýtmaýan jan howluny urunýa. Ol ýene 3-4 variant B, variant D, variant D. Bir zatlar tapyp halkyna alamaly ýa-da güýmemeli. Olu başardana. Ötewre dargap gaçyp başladylar. Atla Avreli la başa durmak üçin o da ortadan siyasi durmuşunu ya elitasını duran adamlar ya toparlayıp kaçıp başladılar ortadan ya geçtiler beylik tarafı. Ne diyecek bolýan adam yani şu aýtdym da sen şu oyun bolaýmasyn Ukrainadan üns soňjak bolýardy. Onun bolup biler ýöne ýyla sanyna birazjyk ýalňyşlyk maglumat berdiňiz ol o neseder tapaw 4 esse. Ukraina'nın esası halkı 42 milyon nüfus edilýärdi. Orsiýadan kim 150 milyon 100 halky jemýa. Emma harby goşuny o köp bolup biler 4 esem ýa 10 esem ýöne onu da goşun galmady Orsiýatda. O menniň goşunlar hana gyrylly taýdy. Inneki mobilizasiýa edilýärler, olum pul üçin uruşýarlar, olaram gaçyp başlady frontdan. O zaman türmede oturuyordum. Ben Putin için ölecek galiba. Ne adamla düşünüp başladı. Ne için uruşa kovulu yani. Onun için ben fikir ediyen Polşa ne mi? Polşa şuul kul. Ben bilyen dadım, göryen dadım katnattığında ben ota Polşa'da, Ukrayna'da. Ondan sonra esası bazı Ukrayna harbi kömek, humanitar kömek hemmesi dadım şu esası ağrımlı bölümün bir tane profesörleşip durmayın. Polşanyň üstünden geçip. Şoň üçin men malada goýýan. Enni şol o Polşanyň şoň üçin bombalajak bolýar. Şo yararlary geçirtmejek bolýar Ukraina. Bu da bahana gerek. Ýöne oturan NATO ýanky Ýewropanyň bir döwletini bombalap biljeklerler. NATO'nun bir döwleti bir çilýeni.
NATO'nun bir agzatyny bombalap biljekler. Ýöne ýerden oturan ýerine diýmek Wagnery şu tarafa howmaly, olaram bir zat ataýda idini, значит biz ondan bombalap başlar Polşany. Şu ýerde ýanky siz dogry aýtdyňyz. Ýanky gelýän ýaraglar bar. Angliýadan bolsun, Amerikadan bolsun, şol birinji Polşa, Germaniýa, ondan soň Polşa gelýär, otaýdan hem Ukraina geçýär. Diýmek, şol gelýän ok ýaraglary, teknikalary hemmesini bir zat etmeli, bombalamaly. Ondan soň Logika ştaýda dogry gelýär. Ondan soň Polşa halkynyň milletiniň dili bilen Ukrain halkynyň dili şu türkmen bilen özbek düşünüşi ýaly ýa türkmen bilen Azerbaýjanyň düşünüşi ýaly. Olar dilemmendir. Onun üçin şol harbalar bar. Şu tehnika Polşa territoriýasyny Germaniýada mi beýleki şol döwletlerde men esasan pikir edýän Slawiýan döwlet bolandan Polşa bilen Çehiň yani dil düşünmek meselesinde şu tehnikany şu döwletlerde öwrenýän bolmalylar gelýän tehnikany da söýürdüm. Soň içine girýär. Onun için şu bazalaryň bular ýok etmekçi bolýarlar. Sebäp görüp otur. Ünni başa-baş uruşda ortiýet ýeňildi. Ýogyn o elitni goşunan hiç adam ýok. Ukrainanyň garşysyna durup bildi. Yani Ukrain halky gaty mert halk, yani şunu görüleşdirme taýsy bilen bize şu islen yarağımız var, onu Moskva erti Akbaydaklyň bizim bilenmedi ýalan dip görülýärler awduran. Gaty mert halk, bize toprağımız islenip goýat halat eder. Entäm bizden elimizden çekip durulur diýip. So Krim köprüsini bombalamaň, nämetmäň, plan etmäň. Önemli etmeliler dedi. Bize gerek kalsa köprüde. Krim bizinki köprü gavur bolsun diýip diýerler. Demenle görleşenler. Şoň üçin adamlar etinden ötüp sönküne ýetdi görüp dururlar. Bular hiç açan Orsiýada gol gyrnak bolup ýaşasy gelen. Gaty mert halk. Ukrain halky. Onu ýene bir ýerde aýtmak fardym bar, borjum bar. Şu mahal şu pensetinem şu ýygnap şu boşun üçin yaraga eginmaşamy dermanym tawşyryp durlar. Pensionerlerine çeldi. 17 ay bar. Bir günden batırgay, gaýdusuz bir watanseýer şurýal halky bar. Elbetde uruş pidasy bolana gatykan juwan ölýärler. Onu aýtmak gerek. Şol Zaporojye bilen Vitali bilen görleşende aýtdy da ýagdy şurýallar. Anygaýdanak aýtýar ýöne o iki tarapdan gören front da olam ortasynda Zaporojye ýa aýtdyň da bular allyk diýär. Welaýatyň bir bölegi alypdyrlar, emma welaýat merkezi bolsa Ukrainanyky. Onuň allygyny da Putin agyzyr aşatyklap oturýardy. Bizinki diýe Donetsk welaýatynyň deňýasy Ukrainanyň elinde. Şoň ýaram Lugansk. Hiç bir doğrulugyny, lükgönlügini Orsuň eline geçen welaýat ýok. Hersonym şeýle. Harkowym şeýle. Doğru. Şu Don derýasynyň gyrak boýu bilen alypdyrlar, şu derýa olara gerek de Krim armadasyny suw bilen üçin etme. Ukrainalar kesseler de şol 14-nji ýylda bula basyp alanlar. Beýdip toprağymyzy alýan bolsaň bizim suwumuzy berjekler. Ene şu suw etme üçin bular şu çyly çeken şeýle. Innem meçe weriýärler hana o şu taýda Karpat daglary bar da Ukraina territoriýasyna so ýemelen kolmaly ýa-da Wengerlen kolmaly so taýda goçumlaryny ýaşady Wengerler. Orbanam we maňam mesela primeri Wengeriýan ýol başda Putiniň dosty. Olam şu Ukraina kömek bermeli bana dünýäniň aýakda durýar. Hamany özüňden çykaryp berýär. Ondan şu territoriýany Orbana bermeli, bir bölegi bu kabinan hana o yemeler ýanky. Buharest bolan haýdy millet bolýar. Rumiýlara bermeli. Şeýdip ýemani parçalajak bolýarlar da Orsiýa Ukraina. Emma Orsiýet dilini paçan dören döwlet. 1000 ýyllyk taryhy ýok. Orsiýet bolany Srednja Ruska wazwyşyny bolýar, Moskwa oň töweregindäki hanlyklar. Şumal islenip Orsu gazalasan, yüzün bir zat bilen nazdaklap arasana. Aňyrsy türkmen millet. Aňyrsy türkmen millet ýa-da Tatar Mongol bolup çykar. Bolu oturdy.
Ana genetika niderlejek bolsaly berýär, ýaltanmasalar $50 tölesin, islenme adam ödýemesin seredaýsan gany niderlesin. Şu ýaky şu ýeme çykdy boly, mene gulagym beýnädi. Bazda bizde de türkmenlerde de ine biz arasda türkmen, bizde hakyky türkmen, diňe tekeler türkmen, galyn türkmenden ýa. Hanny bersin şolar özüni analizi. Näderdiň Kızılbaşlar Skype bir chatine oturup basarsın. Son ýaly indi şo gurrun galy men arasda türkmen ýalar. Täp, men diýen zatym bar gitdi senem genetik analiziň tawsyrdy gorka halkyna goý sen kimdi? Sondan soň bulan hemmesiniň göçdi imany, bolu oturdy. Ene diýjek bolýan zatym Orsiýet şu zatlaryň üstü bilen töwerekdäki döwletlere meçe berip şu Ukrainanyň dargaçak bolýar. Emma şol bir wagtyň özünde öz territoriýasyny ýene giňelçek boldy. Bir şol ýa-ni SSR ýykylanna enni puşman edip aňyrsana nädip çykjagyn men Putin. Şu döwletleri täzeden birikdirjek bolasyny. Oň maksady şol. Şon üçin şu neçelli, diňe 3 tane Pribaltika döwleti, duran ýerine 90-njy ýylyň soň ene öz başdaklaryny gazandy. Hakyky öz başdaklyk şolarda bar. Emma beýlekiler bu zulümlerin aslyndan ýuwaş-ýuwaşdan çykanyň bir hana görüdi. Azerbaýjan ene ýa-ni Türkiýe beýle baglap ene Ermenistanyň öz Garabagynyň köp bölegini ýygyna alyp uruş bilen ene beýleki 5 tane respublika Orta Aziýada hemmejigi şu neçeli kim prezident saýlanýar hemmejiginiň elinde hem Orsiýadan haty bar. Saň orsat berdik prezidentlige. Bolmasa beýram bir kürsüde oturup bilmeýär. Eger. Sen bular hiç bir halk saýlanapda bolsa. Şuň bir film uradypdyrlar görseňiz diýip, özbek film. Özbek film. Başyny bu film näme Şafkat Mirziýoýewiň tagallasy esasyna döredildi diýer. Çeper film. Ana. So Niýazyň tagallasy esasyna döredildi, altyn asr gurýar. Profili bilen bilen şol. Özbekistanda başladyň altyn asr. Yok, hemme zat gaýtalanýar, şu eksperiment görnüşini başta Türkmenistany gurnadylar, gördüler. Halk çekýär, halk göterýär, halk sesin çykanda onuň beýleki respublikalarda we Orsiýetde ornaşdyryp başlady şu skema. Üýtgeşik zat ýok. Dogry. Üýtgeşik zat ýok. Ne? Başga näme soralar bar, bolsan? Ýok, aty dogry aýtdyňyz, hemme belli zatlaryňyz gyzykly gaty güňejay mene şu wagt şol bir madadan nemelen meseleleri bir özara sizilen bir bölüşeýlidik. Ondan ýa-ni gyzykly beren gurulýan gaty ýerine düşdi. Halkymyzam görsün, bilsin, eşitsin, bizim şolar ýaly pikirimiz bar, özüne başga pikir bar bolsa, şu taýda aşagyny ýazsyrlar, çykyşlarymyzyň näme görýär, nähil görýär, nähil boljak, gelecek nähil bor. Men görýän zatym öňde soňda Orsiýet Ukrainadan hemme goşundan çykarmaly bar, territoriýasyny tapşyrmaly bar ýygyny, soňam reparasiýa tölemeli bar, Ukraina ýetiren beýanlar. Yok tölemeli. Ine şol sany men aýdýan, ine gönü bizim Türkmenistan'da gatnaşygy bardy, ýaragy gitdi. Bir topar ýanky partladyjy maddalar hany denize sakladylar. Bu zatlaryň hasaby bar. Entek öňde bizim hem hasabymyz bar, olardan sorajak. Ukraynalardan hem sorajak hasabymyz bar. Ýulia Tymoshenko diýdi, ol ýanky Firtaş diýdi, beýleki diýdi, o türkmeniň gazyny mugdalyp otadan milliardlap dollar gazanady. Gan usup ýygyna gelirler. Biz Ukrayna bilen meselede öz alyp barjak işimiz bar. Onu hem şonu türkmeniň hakyny nimeli. Dogry. Ene şeýlere ola çany sawolun gatygy soraglary ýa meseleni gozadyňyz berekelle. Mene bilemap bir-biriň oturanalyk bolýar. Indi bardan Orta Aziýa diýemseň şonu belýär, Merkez Aziýada. Şu bizim denalymyz ýaly aktiv siýasata goşulýan, mene olaň hemmetin siýasatçylaryny görmek, ýogsa özbekler bilen gowatnaşykda beýlekler bilen, gazaklar bilen, ýöne olaň denalaryny şu bizimkiler ýaly çykyş etmeli ýa eneligini çağıryp goramak barady.
sosyal goro, kömek täze Türkmenistan'a näme etmeli. Olurdu da bar da bolmaly da täze Kazakstan bolmaly, täze Özbegistan bolmaly. Ýöne şu zatlaryň gurrun edýän zanarlary düýpli gurrun edýän mene sataşmady. Ýöne bizde şu gurrunlary sada halkymyzyň, nädähmetkeş halkymyzyň zanarlary medewati. Ýöne o siziň derejaňyzda ýa intelligent ýa okuly bilimsem diýip aýtdygymda, ýöne sada öý hojalykçy zanarlarymyň bar da çykyş edýärler ýa aýdýarlar. Yani Türkmen zanany üçin şu biziň goýan problemalarymyz ýa ýurtda bardatda has ýakyn, has boly. Täp hiç bir ene, hiç bir zanan höwürtgeşiniň ýykylmagyny isler. Men şonu görýän. Ýene biziň türkmenlerimiz aýdýar taryhda erkekler bilen deň hatarda uruşup durýar, durýar, naýdalaşyp durýar. Men şu zatlar gözüm bilen görmesegem men ynanýan şeýledir. Bar, batır zanarlarymyz men parlamentde de gördüm, hökümetde de gördüm. Ýöne bir niyaz bilen açyklyk bolan ýogyna ýan. Ana o gözel ýalaklara mana şaýyrda beni agdyna geleni samra otdy. Bolýa şola bir ölmesen biz barýança. Halkyň soň näme saýrak. Olam bar. Ýa. Ay olam näme bar ýa-da. Sen ölseň menem şoň ölýän niýasyň öňünde gözel şap. Net ýaşarny bol. Näme sözleri ýadyma düşdi. Kalçak. Näme diýe? Ýa-ni baswalarna nitrogot diýe prostitutok, publitsistov, ýa jurnalistov i Kucherov diýe. Kucherov da o. Üçden kendi hakimede hyzmat edýär. Kendi hakimede hyzmat edip biljek şo üçsini degmäň şolar diýe. Ýema şu arada gözel arada Niyaz on boynuna zıncır taktı da onu düşünýän adam şun şu itin boynuna zıncır takılanýar sen men itim diýdi. Sonra şu egilip şu öňüne boynuna zıncır taktı bol şeýralik soňa gözel diýip ýa-da etc. var şu mali ýadyma güppe düşdi de. Näçe baş egilligiçe şonça da sırt galýandyr diýdi. Ene Türkmen şu güne getirdik san diktatör öwü. Ödöňüne egilip. Bolýa olara garajdan adam da diýip. O harbiler näme o iktisatynyň arasyna salan berýär men şonu düşünürüm. Ola dik durup çes bermeli adamny şeýip. Ola harbi adam boyun egmeli, boynun dik durmaly. Harbi adam boynu dik durmaly. Ýöne kasam etkenä kyal dik durmaly bular boli ene. Bu kasamdan hem güýçli bolmaly çemella bir hakimiyeti basybarlarly. Ne şeyler hep öyle şaryn. Ay bolýa. Bolýa çağıramyz üçin sag bolun. Sağlykda görşelik. Ýurtdaşlarymyzdan hem haýyş şu zatlary, bu dünýede bolup geçýän zatlary, sizem garaýşyňyzy, pikiriňizi aýtmalysyňyz, ýazmalysyňyz, paýlaşmalysyňyz. Watan ýekedir, şoň sözüden hemmämiz tapmaly, çözmeli, maslahat etmeli. Şu günnelik şu zatlary öz aramyzda edip çıkaryp dursak, beýlekiler bilen paýlaşsak, öz pikirimiz ine şonu milletin aň düşünjesi esýänler, ýurtdaşlar. Şonu biz bir zatlaryň üstünden gelip biler. O bir adam eýtmeli diýdi bol, onu bütün goýun sosial o tarapyga gitjek bolsak, öz beýnimiz bilen hiç zat işlemejek, düşünmejek bolsak, onu biz hem şol gassapana barýan Garaköl goýundan ýene bolmak. Şona medip otyrlar. Şu özüň hökümet dip atlandyran jenaýetkar topa halkymyzy näşe itledigçe ullanyp otyr. Mene şu ýerde oturýan ol çarynda sizem näme aýtjak bolsaňyz ýurtdaşlarymyz harmada gaty-gazykly gurulmalar berdiňiz, gowy dogry edil jüpüne düşdi. Aýdyp berýär. Sag bolun. Watandaşlar sizem sag bolun. Ýene de elimizdegdiginden ekrana çykjak bolar. Doğru. Bolýa, sag bolun onda. Bolýa, sag oturun onda.